8 martda gije saat 2-3 töwereginde Mara vilayetinde güýçli tozonly yel turdy. Adatlyk radiosynyň habarçysy howanyň düzüminde emele gelen tozonyň 8 martda öýlen saat 2-lere çenli saklanyp galandygyny, adamlaryň zerurlyk bolmasa daşary çykmakdan saklanýandygyny aýtdy. Bu aralykda ýurdun käbir sebitlerinde howanyň temperaturasy rekord derejelerde ýokarlandy. Köp adam güýçli ýeliň sesine oýandy. Çägli ýel 1,5 saat çemisi dowam etdi. Sondan soň ýel gowsap başlady. 8 mart günü hem howa ysy we tozonly bolup, ýazyň howasyna meňzemeýär. Köp adam daşary çykmaýar. Buny halkara dinanyr günü münasibetli dinç günü bolan soň köp ene ata çağlaryny daşary göýbermekden saklanýar. Daşary çykýanlaryň köpüsi ýüzüne maska dakýar. Dip Adatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Yel gipertoniýaly, ýagny ganyň basyş güýjüniň ýokarlanmagyndan we ýürek näsazlyklaryndan ejir çekýän hassalara, şeýle-de tozana allergiýasy bolan raýatlara oňoýsuz täsir ýetirdi. Sagdyn adamlar hem daşarda köpräk wagt sarp etse, tozonly howada üskürüp başlaýarlar. Bu howa allergiýasy bolan adamlaryň bolsa, demini gysdyrýar, olaryň dem almaklary kynlaşýar. Ýürek näsazlyklaryndan ejir çekýänleriň ýüregi agrap başlaýar. Gipertoniýaly hassalaryň gan basyş güýji ýokarlanýar. Bu näsaglar howanyň ýakymsyz täsirlerini eýem 7 martda duýup başladylar diýip habarçy aýtdy. Adatça bolşaýaly güýçli ýel barada Türkmen häkimetleri we Berk döwlet gözegçiligindäki metbuat serişdeleri tarapyndan öňünden maglumat berilmedi. Türkmenistanyň Altyn Asr telekanalynyň Watan habarlary gepleşiginiň 7 martda efire berilen sanynda 8 martda Marda Demiradyk Günwatardan tizligi sekundda 10-15 metre çenli ýetýän şemalyň öwüsçekdigi aýdylsa-da güýçli ýel barada agzalmady. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteor jurnaly neşri Türkmenistanda güýçli tozonly ýeliň turmagyna garaşlýandygy barada baryp 5 martda habar berdi. Şonda neşir 7 martda ýeliň tizliginiň Marda sekundda 12-17 metre çenli, Lewap vilayetinde bolsa 17-22 metre çenli güýçlenjekdigini belledi. Neşir tozonly tupan we ýel baradaky duýduruşyny 7 martda ýene bir gedek tekrarlap, ýurtda howanyň temperaturasynyň rekord derejelerde ýokarlanandygyny ma'lum etdi. Türkmenistanda howanyň temperaturasy 35 gradusa çenli ýokarlandy. Iň ýokary temperatura Saraxda hasaba alındy. Bugün şäherde howanyň temperaturasy hasaba alınıp başlanaly bäri häzire çenli hasaba alynan iň ysy gün boldy. Mundan ozal 7 martda şäherde iň ýokary temperatura 1957-nji ýylda hasaba alınıpdy. Şonda howanyň temperaturasy 30,12 gradusa ýetipdi diýip neşir ýazýar. Bellesek 7 martda Balkan vilayetinde habarçymyz 6 mart günü sebitin käbir ýerlerinde howanyň temperaturasynyň 30 gradusa çenli ýetendigi barada maglumat berdi. Bu mart aýynda garaşylmadyk ysy howa boldy. Adamlar bir köýnekde daşary çykdylar. Dip Balkandaky habarçymyz aýtdy. Soňky ýyllarda Türkmenistanda anomal ysy ýa sowuk howa ýyl-ýyldan hasaba alınýar, şeýle-de güýçli tozonly ýeller wagtal gaýtalanýar. Fevralyň 3-nji 10 günlüğiniň başynda Balkanda we Lewapda güýçli tozonly ýel turdy. Balkanda ýel jaýlaryň üçeklerindäki örtükleri opurdy. Elektrik we internet üpçünçiligini bökdedi. Lewapda bolsa köp ýaşaýjy saglyk şikaýetlери bilen tiz kömek gulluklarına we keselhanalara yüz tuttu. Türkmen häkimetleri öz çäginde bolýan tebii hadisalar şolsanda güýçli ýeller, anomal ysy ýa-da sowuk howa barada ne öňünden ne de ýanyndan maglumat berýärler. Şol bir wagtda Türkmenistanyň häkimetleri dünýäniň beýleki ýurtlarynda bolýan tebii betbagçylyklara dessine reaksiýa bildirip, değişli döwletleriň hökümetlerine gynanç bildirýärler we insanperwerlik kömegini iýerýärler. Türk vizasyny alan Türkmenistanyň raýatlary ýurdun daşyna gidende raýat aktivligini görkezmejekdikleri barada dilhat ýazmaga mejbur edilýärler. Türkmen Helsinki fondy tarapyndan habar berilen bu täze talap ýurtdan gidýänleriň ýene köpelýän wagtynda ýüze çykdy. Türkmen Helsinki fondy Türkiýe gitmek üçin viza alan Türkmenistanyň raýatlarynyň polisiýa tarapyndan çağırylýandykları barada habar berýär. Adam hukuklaryny goraýjy bu guramanyň web sahypasynda 5 martda çap edilen habarda fevral aýynyň ahirinde Türkiýe baran bir türkmen raýatynyň ýagdaýyndan mysal getirilýär. Viza alınymdan soň meni ýaşaýan ýerimdäki ýerli polisiýa bölümine çağırdylar. Olar menden daşary ýurtda hökümetimizi tanqidleýän hereketleri we protestlere
internetde alınıp barylýan siyasi meseleleri boýunça çekişmelere gatnaşmazlygy öz üstüme alýaryn. İnternetde ýerleşdirilen videolara tesvir ýazmajakdygyma we olaryň aşagynda like goýmajakdygyma söz berýärin diýip ýazmagymy talap etdiler. Diýip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda özüni gadam diýip sanadan bir türkmen raýaty seçirilýär. Ol dil hatyny bermedik bolsa da şary ýurda çykyp bilmejekdigini belliýär. Bu Türk vizasyna bolan islegleriň şeýle hem biometrik pasportyny almak boýunça Hof salanyň fonunda ýüze çykan nowatdaky talap. Ýadyrky wagtda Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe barmagy üçin berja etmeli ýene bir çylşyrymly talaby öz ýurduna gaýdyp geljegini kepillendirýän guwannama bilen bagly. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä adamyň ýygyna gaýdyp geljekdigini kepil geçmek üçin döwlet idarasynda işleýän adam tapmaly bolsa köpler üçin agyr mesele bolup durýar. Türkmen Helsinki fondy kepillendirjiniň 2000 manat girdejesi bolmalydygyny iş ýerinden bugalteriýa bölümünden hat getirmelidigini habar berýär. Kepilik haty bolmazdan viza berilmeýär. Seýahat edýän adam wagtynda watanyna dolanyp barmasa kepillendirjiniň işden kowulmak töwekkülçiligi döreýär. Çilede adam hukuklary boýunça guramanyň maglumatynda 2 martda Birleşen Milletler Guramatynyň Adam Hukuklary Komitetiniň Jenewada geçirilen 137-nji mejlisinde Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornbatary we Pahajiýewiň Türkiýe bilen viza girizmek maksadynyň türkmen raýatlarynyň howpsuzlygy bilen baglydygyny aýdanlygyna öňse çekýär. 2022-nji ýylyň sentýabrynda Türkiýe türkmen hökümetiniň haýyşy boýunça Türkmenistanyň raýatlary üçin viza düzgünligi girizdi Adam Hukuklary Guramasy päsgelçilikleriň kanunyna ters gelýändigini belliýär. Türkmenistanyň migrasiýa baradaky kanununda şeýle diýilýär. 18 ýaşyna ýeten her bir raýat islendik wagtda ýurtdan çykyp biler we islendik wagtda ýurduna gaýdyp biler. Kepilik haty barada hiç zat aýdylmaýar diýilip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda bellenýär. 7 martda Halkara Zinanlar günü bolan 8 mart bayramynyň öňü sirasynda Lebap welaýatynyň Türkmenabad şäheriniň merkezi bazarynda azyk haritlarynyň bahasy duýdansyz 20-30 göterim aralygynda gymmatlady. Muňa bazarda adatdaky günlere garanda aljylaryň sanynyň 5 hesse çemesi köp bolmagy sebäp boldy. Bu waka prezidentiň ýurdun bazarlarynda we söwda nokatlarynda azyk haritlarynyň narhlarynyň esassız ýokarlandyrylmagyna ýol berilmezliginiň zerurdygyny ýene bir gedek nygtamanyň ýa gabat geldi. Bayramçylyk münasibetli büdjet işgärleri gysgaldylan iş tertibinde işlediler we öýlen saat 1-de işden çykdylar. Olaryň köpüsi bayramçylyk saçagyna azyk önümlerini satyn almak üçin bazara bardylar. Bazarda adam juda köpdü diýip Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 7 martda aýtdy. Bazardaky söwdegärler aljylaryň köp bolmagyndan peýdalanyp azyk haritlarynyň bahalaryny duýdansyz gymmatlatdylar. Bir gün ozol 1 kilogramy 10-12 manat bahalanan xiyar 15 manada, 13-14 manat bahalanan pomidor 17 manada çenli gymmatlady. Gymmatlan haritlaryň arasynda azyk haritlarynyň dürli görnüşleri, şol sanda et we balyk önümleri, süýje hem kökeler bar. Satyjylar bayramçylyk günlerinde söwdanyň boljagyny bilip narhlary öz başda galdyrdylar. Dip habarçy belledi. Onun sözlerine göre bazar administrasiýasy ýa salyt gullugy bahalara gözöçlük etmeýär. Olar aljylaryň bu barada edýän şikayetlerini hem gulak asmaýarlar. Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada bazar administrasiýasyndan we sebitiň salyt gullugundan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu waka prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýurdun bazarlarynda we söwda nokatlarynda gök önümleriň beýleki azyk haritlarynyň narhlarynyň esassyz ýokarlandyrylmagyna ýol berilmezliginiň zerurdygyny ýene bir gedek nygtamanyň ýa gabat geldi. Türkmenistanda prezident adatça bayramçylyklaryň öňü sirasynda çykyş edip azyk haritlarynyň gymmatlamagyna ýol bermezlige çagyrýar. Munyň netijesinde käte bayramçylyk günlerinde azyk bolçulugy we arzançylygy üpçün edilmäge çalşylýar. Kätede munyň tersine haritlaryň bahasy öňküsünden de has köp gymmatlaýar.